Yaş Raj filmimiz Yaş Chopra Hödürliya Bu cüvitleri Tanrı yarattı. Shahrukh Khan Anushka Sharma Vinay Patak Qarash, men häzir gelýän. Men dünyany birinji gezek gördüm. Şu wagtda aşyk boldum. Eşitdiňmi, Tani? Tani, eşitdiňmi? Sen toy sowgatlaryny getirdiler. Ýöne ony menden hiç kim görmellerler. Saklan. Tani, gıýdym. Goý ilki başlaryny desturly tamamlasynlar.
Kaka bugün men toyum ahiri. Şu wagt bir meni öz günüme goýsaňyzla, gaýta eliňiz boş bolsa maňa kömek edin. Ferediňe sundura. Men ömrümde köp zat gördüm, emma akıllar profesör Guptani gyýdynyň edýänlerini gaýır bolupdyr. Bu şagydy öz için şadadany öz saýlapdyr. Bu toy söýüge tasyny eşdýänmi tani? Hani bärik gel. Hani şoň kimdigini bilip bakaly? Bir suruyundur ahiri. Men hormatlayan talibim. Yadyňa düşämi? Men sana o arda gurrun beripdim. Ey Hudaý, sen suruyundyramy, he? Howa, Siz gözüňe de getirip bilmersiňiz jenap. Siz sebäpli men näçe piýaskerçilikleri teli war boldum. men sebeplimi? Howa mektepde de kollejde de şol bir zatlar işledim. Näme üçin teň alýan bahalam suruyundyran kal ular seni suruyundur şey diye suruyundur bey diye. Üstesine de ol ikimizi nikahlaştırjagam molly. Bolup bilmez. O nähili bolup bilmez. Sana diýen o budatlar çyny bilen aýdýady. Suruyundurdyňa bagtlyk ýylan maňlaýyndan çykar diýýädi. Aslynda onu sen bileňok. Ol maňa görä sen has gowur ýa. Hani betedäýinni. Ýa men biletdim. Gyýdym hani bärik gel. Häzir men gittim. Bolýa, tanşanyny ören şat. Häzirlikçe hoş. Hoş. Elbette ören ajaýyp. Aydın hakikat. Men onun oğudun keşfine şadiyan tandyny, täsin gülkütüne ilkinji pursatdan aşyk boldum. Göwnüme bolmasa, bagydy birinji gezek görýän ýalym. Bey täsin duýgudy. Şu bir wagtyň ödünni hem şatlyk hem gutsa men gurşap aldy. Hani yer aýtsana näme boldy? Eğlence tigit tutuş maşgalatı bilen yol helakçilerine uçuraptır. Diri galan olmandır. Ha işeden bärik gelin çatırak ulu ömündürün. Yüreğe ımıklı ağırın düşüptir. Yöne yaxşı umytda bolalyň. Hemme zat Hudaýyň elinedir. Suruyundur haýdyňyz bolýaňyz. Aýsaňyz suruyundur haýdy beriňiz. Men tanini uly mähirlen olartdym Yöne ol heni ýaşam ören sada. Bu bolan waka ony urugy taýdan öldürer. Eger makul bilseň, oňa sen öýlen. Tani ıgtwalýary düşse, men bu dünýeden rahat giderin. Hawa rahat giderin. Men wagtym azally. Eger arazy bolsaň, men tany bilen bu hakda gürleşeýin. Bilýän, häzir bu hakda gurrun etmeň wagty däl ýöne. Ýöne näçekde? Taňry meni öz ýanyna çagyrsa, şu neçenli, men senden hiç zat haýyş etmändim. Ýöne dünýeden ötmäkem, haýyşymy ýerine ýetirgýdym. Durmuşda bir hereket edýär ýöne käbir zatlar ykbala bagly bolýar. Ykbal seni surundur üçin saýlapdyr diýip gödüňine getir. Özüm netije çykargydym. Ýöne balam seni bu dünýede ýeke goýup rahat
gözüm yumup gidip bilmen. Men rahat ölösüm gelýär. Men seviň isleýişiňi diýal ederim kaka. Hudaý sen öz penasyny aman saklasyn gyzym. Rab ne Ýaşyňyz uzak bolsun, bagtyňyz açyk bolsun balalam. मैं ऊपर बरसाती में सोता हूँ। Men elmadam üçekde ýatýan. Diýmek otaw hem öý goşular senki. Bardy geldi zerurluk. Birden ýüze çykan wagty sen menden habar tutaýyn. Men ukyma saktyryn.
वो जी मीटर डिलीवरी में थोड़ा सा Inni semmedat uğrunu. Bardat yeri ver, hut özüm aladatın ederin. Hova, 48 saatin dowamında. थैंक यू Sağ olun. आपकी सेवा में Size penza poyver, yani durmuşuňyzy renk hizmet ediyor. Surindra, nähili täzelikler var? Hiç heyli. Suri, sen iki günler işte görünmedin ýagdalyň gom dostum. Hova oňatluk. Onna näme iş yerine gelmedin? Umuman men kimdir biriniň toýunda boldum. Yer näme? Kimdir biriniň toýununa mı? Üýtgeşiklat ýoklu. Bu şehirde sır saklap bolmy. Dost, sen üren sır bildirmez adam. Näme? Üýtgeşlik bar. Yok, gerek gel. Geçtiňmi? Saki öýlenipdir. Haçan bir seni gutlamağa baryp biler. Tan aýsana haçan? Geliverin, ýöne edir şu wagt däl. Benim hormatly dostumuz kabul edişlik guraya hemmäňi eşdiň şu gün akşam ol dawaryl ýagdaly gelini öz işgärleri tanıştyrmakçy bolýar. Yok, edir şu näl. Sağ olun. Köp sağ olun, minnettar. Sağ olun. Sağ olun. Minnettar, sağ olun. Penja, power, durmuşuňyzyň renki. Surinder Saki, aç kapyny. Näme şini izlenýän? Bobby Halls bilen yüz gürleşesin gelen okmy? Men sana aç kapyny diýen. Aýdyp sen yüzüň görmerin. Men diňe inni kimi ýakyn dost ýalyp aýtmagy geldim. Maňa sen ýal dost gerek däl. Sen öýleneniňi men goňşulardan eşitýän. Gör siziň durmuşyňyzda. Siziň durmuşyňyzda Bobby Hallsyň ornuny nirede eken. Bilýän. Men bilýän, sen öýde. İşten gaýdaňa bir saat bolupdyr. Men hemme rad bilýän. Bobby. Salam Bobby. Bobby öldü. Suri diýrik Bobby ölüp bilmez. हैं चल Hani öýegi wakaly hemme zat düşünürler. तो वो किथे O nirede? Aşakda men otogumda. तू यहाँ सो Öýüň şu ýerde ýatýanmy? Ogo şu ýerde. तो अब Inne ne etmekçi? Görmenle. अरे पंजाब पावर के रखवाले İşleyen yerim Penç Power'den kardeşlerim geldi. Sen olar karşıla, men gidip tänini habardar edip geleyin. Halat etme, bolýam hemme zat gowy bolar. Halat etme, hemme zat gowy bolar diýene. Baryan, be, ne hile adamlar ayıblar. तानी जी Tani, bu men Surinder. वो जी ऑफिस से कुछ दोस्त İşte yoldaşlarım geldiler. कह जी शादी की Olar toy barada eşitip innem gutlamağa gelipdirler. मुझे मैंने तो Ay menim qarşam bolmadym, ýöne adamlar bilýän. तो जी एक Men senden bir kiçijik kaýşym bar. अगर सिर्फ 2 मिनट Egerde sen olaň ýanyna sehel çawat baryp
It's okay, Tani ji. Yer bolýar, hemme zat yer bertany gerek däl. Men ulary tanyp biraz ýarawsyz diýäýärin. Bir alaj ederim. Bolýarmy sen dynjyň alay? You please take rest. Saki, han sen geldin. Biz bu yere onu görmek için geldik ahirin. Hani ya biz gatir gelaydik kak. Saki gelini gidilip saklayaydı diyen. Bu beýle däl. Uzak ýoldan soň gelinim özüni ýada duýýar. Hani men gidip gözleyin onu. Dursana gelinim Geçtiyen mi çatka? İkimi de tek karbanam da o ahiri. Hani bolya ilki karbanalı son gözler. Neyem onunla süründür biz gayda eleyem hiç oldu. Gelin ve inik sapa tanışayır. Bolya mi? siz meni bağışlaň. Ol özüni juda oňoýsuz duýýar. Haydi yani yok. Aslında o sizin bilen tanışmak isleýärdi. Surinder. Kuch baat Men siz bilen görleşmek isleýän. Bir pursatdaş çykyp bilmermisiňiz? Elbetde. Siapa? I'm sorry. Başlaň. मैंने आपसे Men şu gün özümi näde doğru alyp bardym. मैंने आपसे Men öz radylygym bilen durmuşa çykdym. Şoň üçin size ýa akbalyma gahar etmelilerlerin. मैं आपसे Söz berýän şu pursatdan başlap men size mehrem aýal bolup galaryn. आपका थोड़ा धीरे Sizem maňa ýagşy garaýşda boluň. Men वो क्या है कि Men odolky tanýylygym taşlap, düýünden başga adamy urlerin. Ýönemem üçin wagt gerek bolar. Siz maňa ananaýyň. एक और बात Size ýene de men bir zat aýdasym gelýär. Men मैं आपसे कभी hiç wagt siz söýüp bilmerin. मुझ में वो प्यार रहा ही Inni menne kimdir birine bagş eder ýaly söýüp galmady. मुझे नहीं पता कि आप किस Bilmedim siz bütün ömrüňizi söýgüsiz ýaşap bilermikäňiz? ही नहीं और अगर नहीं है Eger siz muny başarmasaňyzam men sizi ýazgarmazdym. ये प्यार क्या होता है तानी जी? मुझे नहीं
Men söýgüň nämeden bilemok, tani. तक ऐसी गुड लक हुई नहीं कि किसी लेडी Maňa heni söýüp görmek bagtymy ýeter etmedi. मैं तो किसी लेडीज को जानता ही नहीं Umuman men henide çeli söýün gyzmam bolmandy. बस हाथ जो आपने मेरे दोस्तों के सामने मेरी इज्जत रखी Dostlarymyň arasyna ýöne şunu meni gollamaňyz men üçin söýgü boldy. Men hiç hili sowalym ýok. Bundan artyk uly söýgüm talap edemok. आप बहुत लकी हैं Hiç wagt tüýük görmedik bolsaňyz siz bagtly ekeniňiz. दुनिया में प्यार से ज्यादा था Bu dünýäde söýgüden güýçli jebir ýok. Siz muňa düşünün. अच्छा जी Onda näme? Giýjeňiz rahat bolsun. अब समझ में आया Menin ikun mernäm üçin jebir çekenini düşündüm. आपको पहली बार देखा Men seni görenmadyma haladym, tani. क्या था मुझे Giýjeň rahat bolsun. गुड मॉर्निंग Ertiriňiz haýyrly bolsun. Sizin kim? Siapa? Yoş mıymık şemali usiye. Yoş güneş yılılıp çayya. Yoş olur bize güç veriye. Yoş al asmanına ay doğuya. Kete üstümüze kölügeler geler. Ke götürülüp kete aşağı kaydarız. Kedir bolmasa da vakt gelinine demin nürsep hu patardan daşta dur. Aladan taşla başarsan şat bol. Vakt geçiye. Durmuş kıyıskı şunu bil. Yoş söyük hem peyda bolor. Yoş söyük hem kaydık gelir. Yoş söyük hem peyda bolor. Yoş söyük hem kaydık gelir. Yoş söyük hem peyda bolor. Yoş söyük hem kaydık gelir. Raj, siz meni barada eşiten bolmaly. Yürekdäki gapma garşy duýgulardan ýaňa
utançanlyk hem sadalyk bizi heyjana salýar. Göýe duýgular biri-biri bilen bäsleşýän ýaly. Bu ýüregiň şer urgusyny ýaýdanmaklyk sedasy var. Käwagt bolsa, ol duýgular daşlaşyp göýe bir zatlar sorýar. Bu ýürek gizliň sırlardan noly. Ol söýge ymtylyp, soňam söýgüň jebrini çekýär. Her zadyň öz uğru bolmaly. Söýgü seni ýola salar, ýardam eder. Wagt geler sen menne özüň görersiň. Meni öňe alyp git. Kerem keramatyň hatyrasyna gideli. Meni öňe alyp git. Peýgamberiň sözüni hem goşgularyny ýada sal. Eger derýa lowlap dursa, yüdüp geçmek üçin hereket edersin. Yuwaş ol bize himayet berer, hem bizi gollar. Özüme giderim. Bu näme? Bu adamlar tantiwre diýerler. Bu Banbeyden ulum ilnama. Umuman men hemişe tant etme arzu edýärdim. Maňa uzaklygyň öýde turmak ýürek kysgynç. Ýöne sen garşy bolsaň men oňa gatnaşmar. Köp sağ ol. Mention not. Yer bolýala. Abi yaar. Bodi dostum. Çyn dost bolsaň, hiç kime aýtmajaňyz maňa söz ber. Hiç kime aýtmaryn. Nereko? Men kimdir birine aşyk boldum. Näme diýdin? Gutlaýan, aýtsana kime?
मेरी बात Ayalıma, tana. Kutlayan dostum, kutlayan. Acayip. Ondan hem demek gerek. Örnekli şatlık. अरे यार Yönü o men söyün okta. Näme? O nähil söýenok? O sen aýalyň dämi näme? Kakıp goýber, bütün ömrüňe söýür. Beýdime, belki sen şarpyk salarsın. Yo, men näl? Sen. Hiç wagt. Onu şu ellen bilen urangunum, ellenmi gaýçy bilen kesmeli bolarsyň. Ine şeýle. Sen onu yürekten söýýänmi? पर वो कहती है Yönü o hiç wagt meni söýüp bilmejekdigini aýtdy. वो अपने आप को Ol başgaça bolmak isleýär. उस पुरानी तानी Başgaça tany bolmak isleýändigini aýtdy. Yönü men oň öňkü bolşuny söýüpdim. Men onuň öňkü syýaly bagtlygym şadyan bolup galmagyny, onu söýen döwrümdäki ýaly bolup galmagyny isleýän. से पहली बार Men oň üýtgenmegini islämok. देखते ही मैं रो गया था मैं नहीं चाहता कि वो बदले Men onuň hiç wagt üýtgenmegini islämok. Oň meni söýmegini isleýän. उसको मुझसे लफ्ज़ Dostcan, onu men söýmege mejbur et. Bir zatlar oýlap tapdy, oň gözüne men gahrman bolup görünmegime kömek et. जैसे वो फिल्म Şeýle bir gahrman bolsun. Edil filmlerde şöwet edilýän gahrmanlar ýaly. Ana şonu o men söýýär. Howa. हीरो Gahrman. अपने हाथ Öz elleň bilen zadyly täsirlik döret. Şeýle de men söýüg taryhymy ýaz. पल में न Dostun Bobby Holmes şuun bu iş yerini açar. Sen olsa otur da. Hava, otur da söýgü taryhyň ýazyşyny synda. Dobi, doğrudanın aýaly meni tanamazmy? Suri. Eger o sen tanasa, onu men bu salonu yaparna, ova tolk saklamak giderim. Tanynyň tan toparyna goşulmagy gatgow boldy. Doğrudanam ol tant etmegi öwrenmek isleýärdi. İlki bilen men şu ýere bararyn. Men oň tant edişini syýlap bilerin. Akşam bolsa öýe baryp onu geň aldyraryn. Ey, näme çek bolýan? Murtumy ýermekçimi? Köşüş. Murtun biraz deňlemekçi bolýan. Beýlere beýle murt yaramaya. Gowlukman, sehel çalgın. Ey, emelsizliği seni. Bağışla, tolgunma, men her gelýän. Köşüş her gelýän. Sen nere varyan, men tolgunyan. Näme üçin? Sana täzece Suriýe yarar diýip pikir edýänmi? Elbette. Ol ýanynda bolup sen bilen tant eder. Pışırdap gulagyňa hoş sözler aýdar. Nähili? Suri, Ho, men seni söýýän. yürekdenmi?
Yür, bir de koşulsana. Yür. Bol bol. Yür yür. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Berekella bolcuk. Devam ediver. Ören acayip. Biz ban beyliler, siz şeyle unuttan dedik bilýändiň duydum zoktuk. Bulan bari senin için. Bilşiňiz ýaly biz seni iki topara böldük. Gyzyl topar we ýaşyl topar. Gyzyl, ýaşyl. Indi gyzyl topara gatnaşýanlar ýaşyl topardan özüne garşydaş tapmaly bar. Tansa özüňe münasip garşydaş taýlamak ören gyzykly bolsa gerek. Indi gidingde her ýeňiz öz garşydaşyňyzy tapyň. Ey çıgargalmış. Aysanlar o neredeki? Hany göreýin. Arazyk sabar edin. Häzir biler. Men tant edip bilem ok. Dinleseňizler, men hiç wagt tant edip görmedim. Dur soňundan durun yok söndür içeri kaçma. Sen mından meýler penje pewerde işleyen Suridel. Seninni Tani'nin gahrmany. Inni sen Tani'nin gahrmany. Sen aýdym diýen, tant edýän. Ähli gyýdlary hayrany goýýan, näketler bolsa ýok edýän. Suri. हेलो जी Salam, men Tani. Men sen gahrmanyň. Näme? Näme? 21-nji diýjek bolýan. 21. Men Tani, a sen? Men Raj. Sen men marada eşten bolsaň gerek. Ay ýokly, eşdemok. Aýyp ýok. Howo, ine sen şu pursatdan başlap eşdersiň. Bolýana ertir görüşeriz. Hoşgalym. Yok, hiç wagt. Hoşgalym diýmän diýjek boldum. Hemişe biz söýgüýüm ýoly bilen marýasy. Ýoluň sonuny bolsa, ýene de duşşar. Ýagşy. Bolýa. Raj. Raj. Biz söýgüýüm ýoly bilen marýas. Ýoluň sonuny bolsa, ýene de duşşar. Ýoluň sonuny bolsa, ýene de duşşar.
Men düşünmedim de. Sen tanin tan edişin filmların üye gelem onu gen kaldırın deyiptin. Hünni bolsa meni yasama murt tayarlama mecbur ediyem. Sen akmak. Inni maňa her un tani bilen tant etmek mümkinçilik döredi. Sen bolsa onu saptırmak misleýän. Eger ol men tanaýsa, men ýaly samsyk bilen tant etmez diýip pikir edýärmi? Hiç wagt. Ol inni öňkü tany bolmasa da bugün maňa ýarady. Sen näme diýjek bolýan? Doğrudanam düşünen okmy? Suri tana on odolky gam gussasyny ýatlady ýa. Ol Suriýanyň ýanyna hiç wagt öňkü tany bolmaz. Inni men radio urlamdan soň maňa oň ýanyna wagt geçirmek mümkinçiligi döredi. Düşünýäňdämi? Kan aýt bakaly, şonça adamyň içinde nädip o men ýollaşym bolandyry diýäň. Men nereden bileyin? Men saňa aýdaýyn. Bu Tanrı'nın iradati bilen molly. अगर वो चाहते Eger ol islese, tani derrow menden ýüze urardy. Emma ol beýtmedi. Bilýärmi näme üçin? Näme üçin? Oň näme diýýänini diňle. O diýe şu yerden sen söýgü tarihiň başlanýar. Tani bilen tant etmegiň ine häzir saňa gerek zat. Gitde onu oňa öwret, gülmäge mejbur et. Bu sebäpli undan şatlygyny gaýdyp ber. Oň ömürlük bagtly söýgüsine urul. Raç bolla oňa ýüregiňi aç. Suriýanyň hiç wagt beýan etmedik duýgularyny oňa getir. Bar. Söýgü taryhyny durmuşa geçir. Ine sen men duýgulamy oýardyn. Mortun al. Şonno Suri ýene gaýdyp geler. 1, 2, 3, 4, 2, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. सॉरी जी Eglenenim üçin bağışlaýardyr, eşiklerimi çalyşyp gelýär. Gapgazy men özüme giderim. Bolýa. Näme bir zat boldymy? Ay ýoklo, boýnumy agyrypdym. Sen naharyňy getiriber, men häzir gelerim. Tani, inni men işde eglenmeli bolaryn. Köp wagtymy iş ýerimde geçirmeli boljak. Sen barbyr tant bilen meşgul. Şonuň üçin menem köprek işläp bolar diýip pikir etdim. Bolýa. Bir, iki, üç, dört. 1, 2, 3, 4. 7, 8.
Bir söýgüň ýoly bilen Mariat, ýoluň soňunda bolsa ýene-de duşar. Men şeýle bir baýdyryn. Tani, sen men barada eşden bolsaň gerek. Şeýle dämi, ha? Ýernähil eşigim gelşýär. Dukanyny başga renklisi ýok ekeni. Başga renklisi satylyp torlupdyr. Emma başga renkler bolaýanda da men diňe şunu saýlap alardım. Şun sary renk men söýgüli renkim bolar. Sebäbi men seni ilkinji gedek görümde. Sen sary eşik dediň. Dinlen Jenap Raj. Maňa şeýle gurrunlar yaranok. Haýş edýän gaýdyp men ýanymda aýlawly gurrun edici bolaýmaň. Aýlawly gurrun edýänmi? Keşke eger men sana sen ýaly gözel gyzy ömrümde görmedim diýen bolsam, haçanna sen tant edende saçlaryň ogsyna atyp, men ýüregim doňup galýar diýen bolsam, ýöne men beýle zat diýmedime? Diýmek aýlawly gurrunmam ýok. Bağışla göreyim Jenap Raj, men tilen tant edip biljek däl. Yok, bağışlaň. Bu bir degişme. Men häsiýetim şeýle ilkinji gören gyýdym bilen gurleşenimde gurleşmegi başaramak, ýöne düşünşör, söz berýän. Gaýdyp siziň ýanyňyzda beýle gurrun etmen, özüm akylly alyp bararyn. Söz berýän men size bağışlaň. Şowsuz degişme. Han başlaýyn. Başlaýar. Yekeci gedek. Durun. Tani ýoldaş, maňa eşigimin gelşýänini aýtmadyňyzlar, ýer buna ýahil bolýar. Dursaňyzlar, Tani. Raj, berik. Baryan. Tani ýoldaş, siz meni bağışlaň. Ben zat tigri, şeýle-de hyzmatkär, siziň hyzmatyňyzda. Gerek däl. Arkaýyn boluň, men öz başymy özüm çararyn. Ýaşýak duragyryn, edilersiňiz-de. Men diňe sizi öýüňize eltmekçi. Oturuň hani. Bolýa sag bolum. Minnetdarlyk bildirmek näme gerek? Men sizi minnetdar bolmaly. Yer bolýa, taýmy gitdi onu. İç çygarga almış taşyma bolsagy. Bilýänizmi, Tani ýoldaş, birinji ýagyn ýagyşyň aşagyna edilmek şogullygyň alamaty edýän arzuwlaryň hasyl bolarmy? Doğrudanam mı? Elbetde. Ajaýyp. Siz näme isleýäňiz? Meňe isleg arzum hasyl boldy. Dünýedäki iň owadan gyz ulagymyň izinden otyr. Şey diýsene, sen ýene başladyň, häziriň özünde ulag sakla. Bolýa, yer bolýa, bağışla. Men oýun etdim agyryn, oýun etdim. Inni gaýtalanmaz. Tani garşydaş, siz näme arzu etdiňiz? Hiç tadardyk edemok. Tani garşydaş, men bilýän, siziň ýüregiňiz bir zatlar isleýär. Men ýüregime hiç tat gerek däl. Her kimiň ýüregi bir zat isleýär. Görýän ol sen barada bilýän eken. Han aýtsana, men ýüregim näme isleýär? Han aýt. Aýdaýynmy? Hawa aýt da. Sen ýüregiň gam gussanyň gitmegini isleýär. Yerine hili. Bildim gerek. Näme edip ýaňyda? Hawa diýin ýa-da ýok diýin. Tani karşıdaş, gözüňizi yumuňda her damjan ýüregiňizde aralaşmagyna ýol berin. Sen näme diýen Raj? Ýola kim seredir? Siz dogry dämi? Haýş edýän ýöňe seresini, türmeli ýal süreýdi. Bolýa. Şu ýerde saklasana. Bolýa, haýş eden ýeriňizde sakladym. Häzirlikçe sag boluň. Ýok, Tani karşıdaş, hoşlaşmak bolmaz, ýadyňyza düşýärmi? Ýaxşy, bolýarna ýene görüşer. Ýok, dolu görnüşdaýdyň. Bir sevim ýoly bilen Mariat, ýoluň soňunda bolsa ýene-de duşur.
Razi boldunmy? Ýören rady elbetde onda da nähili. Biz söýgü ýoly bilen Mariýas ýoluň soňunda bolsa ýene de duşşar. Sen ýagyş damjasynyň tagyny dadyp gördüňmi? Onda keramat bar. Tani garşyda gözüňizi ýumyňda her damjan ýüregiňizde aralaşmagyna ýol beriň. Bağışlan, ulugda näsarlyk video çykdy da, bugün ýeglenmeli boldum. Tani sen penjereni ýapyp bilmezmiň, dümeýlemegim mümkin. Häzir. Bir ýyljajyk süýt, dümeňe peýdali. Ýaşy. Sag bolun. Ýeýän rahat bolsun. Tani garşydaş. Bir, 2, 3 raç bolşun nähili. 5, 6, 7. Sen näme men burnumy gysýan? Sana şey dilse halarmyň? Men bunu başarar. Nira barýan? Raç koýursan meni. Sen näme goltuma ýerýän? Näme diýip durdun sen? Öwredilýän zadet. Başgalaryň oňa tant edişine teret. Bol. Hani maňa elini ver. Elimen merýän burnumam senki isläniň et. Şeýle hereket edilýänmi? Raç, sen näme etmeçilik gözleýän, he? Näme bolanyk aýt? Festivallarda şey dip tant edýärler. Kimmäňiniň dikkatyny üns berip çık dinleň. Duşenmede tantdan ýarış başlanýar. Ählice güýjüňiz jemleň. 10 jüwit başarjyň tantçyny jemleýji tapur üçin saýlap alar. Hemem ýeňijileri yglan eder. Kim oňa gatnaşmak isleýän bolsa goýja taýýarlyk görüň. Sag bolun Madonna hanym, sag bolun. Görüşýänçek. Häzirlikçe hoş. Yankı hanym Madonna, göwnüme bolmasa, birinji orun biziňki ýaly bolup dur. Biz birinji dälle, soňkoruna bolar.
रात बारिश Bugün ýagşaganok özüm giderin. Sag bol. Yok. Men oň üçin ne? Tani, men pikirimçe sen karşıdaşyň çalışmaly. Bilýän, men tant edişimen edil laqylly ýaly gowy del. Sen welin gowy. Sen birinji bolmaly. Men karşıdaş hökümine taňa şowsuzlyk getiren. Men welin inamin islam ok. Diýmek Diýmek, duşanma gününden başlap özüňe täze karşıdaş gözläber. Bolýar dämi? Biz söýgüň ýoly bilen Mariýas ýoluň soňuna bolsa ýene-de duşar. Kardaş, raçly taryhyň soňy. Gowjy pikirlen Suri. Bu barada men ýeterli oýlandym. Sen tanyň güdüni gören bolsadyň, ýarş barada yglan edilende ol howsala düşüp maňa ynamsy seretdi. Beýle ýagdaý uzak wagt dowam edebilmez. Gowsy muny bet etmek gerek. Bagyt üçin maňa şularam ýeterlik. Ondan başga da bu iradyň eşiklerim diýsen tagaşyksyz. Üstesine de men ähli damarlarym ýagryny agryýar. Kardaş, men tanyny film alyp gitmäge söz berdim. Giýja galýan eňdim görüşer. Näme onunla gardaş Muraç, sen tarihin şu ýerde tamam boldy. Bu dünýede men sen gelin bolup bilmen Raç. Ýöne inniki dünýä gelende men söz berýän. Men sana ömür boyu garaşarım. Tani karşıdaş salam. Yüreğime düştüm gerek. Bağışla, bizim güllerimizde söýgü hekayetler öz zadytyny ýitirdi. Şoň üçin men şu ýerde. Ýöne tolgunma, rahat şu ýerde. Men söýgü hakda söýgü hudaýlaryndan öwrendim. Kädir sana hindiçe ýolun hyýalywent bir tans görkedeýin. पर्दों पे हम खिलते हम है राही प्यार के फिर मिलेंगे चलते चलते हम है राही प्यार के फिर मिलेंगे चलते चलते पर्दों पे हम खिलते हम है राही प्यार के फिर मिलेंगे चलते चलते हम है राही प्यार के फिर मिलेंगे चलते चलते Tani. Tani otursana gayş ediyor. Tani sen su içesin gelýärmi?
Şeýle men garşydaşym Raç o bugün gelmedi. Oň öý salgyny berip bilmezmisiňiz? Elbette Raç. Howo. Raç Kapur telefonu yok, salyny var. Raç Motors 1021. Raju Motors. Raju, köp garaşmalymy? Az galdy. Aýtsana, näme üçin Suri sen ulunňa alýa, ha? Men oňa ýakyny awtomobil satdym ahyry. Bu arada men soňgurun bererim. Ulagyň taýyn. Jenap, haýsydyr bir hanym Raç Kapur sorýar. Yeri, maňa näme diýersiň diýsene. Eşitýäňmi? Ony çatrak sakla, Raç Kapur batym gelerdi. Bärik Raç Kapur gelýärmi? Üýdäkilere jaň edeyim. Yok, Raç Kapur değil kardeş, Suri Raç Kapur bolup gelir. Suri Raç Kapur'un keşfindemi? Nämeler bolup ýöray? Ören uzak hekayet soňgurun verir. Ulo ver kardeş, ören mühim bir iş bitirip ber. Panjab Power durmuşumyzyň renki. Suri, men sana Racın ulug jaýynyň jaň edýän. Sen aýalyň berdi, Racı özlýär. Tani o ýere bardymy? Aýtsana. Ünni näme etmeli? Raj inni ýok ahyrin. Tani ýarşda ýenip bilerdi. Bilgen, ýöne sen käbir zatlar unutup edýän. Bu söýgü taryhyny sen näle Huda ýazýar. Sen Racın haçan o nirede tamam olacağını sen näle o çözer. Çaltırak gel, men onu güýmän bolýarmy? Bolýa gardaş bardym. Ýogsa da men zatlarym nirede? Men ne, çaltırak bol. Bolýa. Ýene de 10 minutdan barar. Bobi, sen nähili oňatdy? Senim dostum. Yine geldik. Köp sag bolun. हो जिंद में लगना है आहा हो जिंद में लगना जान तो प्यारा के देखिया तोल के मैं ओहो हो देखिया Akşamın hayırlı bolsun. Salam, tani karşıdaş salam, Raj berdi. Salam. Aýtsana, tani karşıdaş, berdi seni gowy garşyladylarmy? Elbette. Menni diňe ýaltalar işliýär. Yer näme durdun? Näme dikanlap seredýän? Mentide biderek wagt geçirmek üçin pul töläme ahyrin. Bar işle. Bar. Çaltyrak işle. Olar başardyr ýalylar, görýärmi? Bagşla gardaş, bagşla. Gyýdyň öňüne gop bormak isledingmi sen? Bar işiň bilen bol, bar. Şeýlelikde tani garşydaş sen näme üçin berdi? Sen näme üçin tans mekdebine barmadyň? Bu tanslar çydar ýalylar, şeýle bir ýürek gysgynç. O ýerde hiç kim men ýaly tans edip bilmez. Ýöne siz tans däl, tans edýän ýollaşyňy taşlap gaýtdyňyz, dogrymy? Men bolsa garşydaşymy ýitirmek islämok. Yok, beýle zat yok. Men garşydaşymy taşlatym gelenok, şoň bilen bilelikde utulmam gelenok. Bilýärmi näme? Ozal men sen hakda gowy pikirde dälim, emma inni men hemme zada düşündim. Sen hakykatdanam açyk göwnüni goýup ekeniň. Eger sen men tanta ýeňmek isleýän bolsaň, menem sen tanta edişiňe bir par haraman. Şu pursatdan başlap ikimiz tanış ýollaşdyr. Mydama şu bolşumda da galar. Sen maňa zama ýaman işlejekdiňe türgünne şökdiňe töz beripdiň. Menem taňa ikimiziň hökman ýeňjekdiňimize söz berýän. Diýmek, inni ikimiz ýollaşda. Mydama ýollaşlygymyzda da galýatsa. Seret, birden taňa Rajyň mülakatlary täsir edäýmesin.
Raj, sen yine de başladın mı? Haş edyen, sen bana bir zadi. Hiç vakt bana aylawly sözler aýtmajaktygna söz ber. Ay yok. Men türgülleşmegi, hat köpi işlemegi söz berýän. Ýöne aýlawly sözleri aýtmajagma söz berbiljek däl. Men bolşum şeýle, özüme erkedi bilemok. Be Hudaý tarapyn. Raj, şu günden şeylek bir diňe dostlar, onun agyryp geçilmedini düşündüňmi? Düşünükli gerek, ertir tandy tonu görşer. Bolýa. Men başyma uly bir tawşyryk. Tani, bir zady ýatdan çykardym. हम है राइट Biz söýgün ýoly bilen barýar. Ýolum soňundan bolsa ýene duşur. Ey Hudaý, ey batlykdan ölüp barýar. Bu arşlar asman tarapyn gurulun. İsle onanma. Ministrinin aýdýan aýdymynyň parça. Bu arşlar asman tarapyn gurulun. बॉबी यार Bobby, ödüň duyşun gowmy, ha? यार तू सो रहा है Bobby, näme sen ýatyrmyň? Hani, tutma kal şunu. छड़ यार इतना Bolya kardeş, bolya. Gatga oşatlandyk. Sana nirden eşik tapmaly. Gör sen nirede ekeniň. Suri kardeş, Rajyň bolşuny gördüňmi? Tani yollaş Rajyň gelmegine karşı bolupdy. Sen oň näme diýenini eşitdiňmi? Şu ünlenmeýler biz dost idi. Sen gyýyz bilen oglanyň dost bolup galyp bilmejektigi barada hakyky filmler gördüňmi? Dostlukdan soň söýgü hem hyýalwentlik gelýär. Men tanyň elinden tutorny oň bilen bile tant ederin. Sen bolyn oň ödüňe berýän naharlary bilen kanagat etmeli bolsun. Bolýarmy, ha? Sen inni biziň aramyzdaky näkes bolsun. Sen oňa öýlenip, oň durmuşyny bulaşdyrdyň. Ola älen persiýaly sen bolyn penza pawerdi işleýän nalajy deýin. Dinle gardaş. Ol men bilen gaçyp gider bolyn. Ýagrynyň et urlanýaly bolaýarsyň. Sen özüň ýol bermeli. Bu goçygydyň gyýdy şapaklara alyp gitmegine, şeýlelikde sahnanyň kutsaly soňlanmasy jemleýiji urgu bilen tamamlanýar. Töweregi el çarpyşmalar gurşap alýar. Yer näme? Ha? Näme? Näme üçin sus görünýär? Bolýa, galla barada oýlan, ertir gurlaşar. Näme marada pikir etdiň? He? Näme marada oýlananyň men aýdyp bereýin. Tani Rajy söýüp Surini büyüp götür onu dordiye. Surini hiç vakt söýmese, eger birden Suri insonuna tana diýse, biz söýgüň ýoly bilen narýas, ýoluň soňuna bolsa ýene de duşşar. जातो नहीं मैनू जोग की तोई मैं निर्गुण रे को गुण नहीं
Ep ayağın gallar, sağ ayağın düşür. Gelligittan savaşlaly. Töwerekde aylanıp, ayaklan aşak yukarı hareketlenir. Ne bar etmeli zatlan şular. Bolan başlaly. Özüň barlak gör, ine şeýlet, aýdymayt, tant et, hareketlen. Men elimden tut. Tantla töwereňi hayrana goý. Bu tantdan üstünlük paýyň al. Bu tantdan netibi paýyň al. Ellerini sağda göre hareketlenir. Tağat dillerinin akşam yediğini görkezişdir. Özüň ädim etmäge mejbur et. Sen ädimliň seni ansana öwrer. Onu yukarı götür, ine şeýle, göýe elleň bilen zan kakýan ýaly. Ödüňi hereket etmäge mejbur et. Görkez, sen nähili tant edip bilýän. Ne beýle kelinde? Göýe kagyzdan ýylany uçmaga mejbur etdirjek ýaly. Han çemeleşip gör. Sen hareketlensen kimdiňi görkezdir? Ukuyluğu varkır, aydımay, tant et, anamlı ädim et. Men elimden tut. Bu tantdan üstünlük paýyň al. Bu üren ajaýyp, men tedi gutlaýan, til ikiňiz jemleýiji tapyry geçmäge hukuk kazandyňyz. Iň oňodonlyk saýlandy. Näme buyurmakçy bolýaňyz? Süýjülik köke getiräýiň. Näçe dantyň getirmeli, he? Nähil oňatjy ekeni? Näçe bar bolsa, tanamyda baryny getir. Ören owy. O nähil baryny getir bolýa? Raç ýolloş, bu süýjülik köke iýmekden ýarş bolar. Bu ýerde de ýarşmy. Onu aýt. Sana ýeňijiniň syýlygy näme bolar? Yeňici itlen dadyny haýyş edip biler. İslen dadyny mı? Hawa, uturan bolsa ýerine ýetirmeli bolar. Bu ýarşda sen tularsyň, tany ýolloş. Sebäbi raç bir ýerdäki süýjülik kökeleň barny ýer, hemde utulmaz. Onu häzir göräýär. Hany gardaş, süýjülik kökeleri getir bakaly. 1, 2, 3, başladyk. Yeni de getir. Hey, getir bakaly, yeni getir.
Yene getir, yene. Sen yolloş, eger yadan bolsaňyz utularyňyzy boyun alyp bilersiňiz. Sen tanrına. Meni gutlarmyň? Näme bilen? Tant boýunça men ýarşda 10-lyga düşdüm. Gatygy täzelik. Köp gutlugymy kabul et. Sağ ol. Men towgetli tüwüşirdim. Eşiňiz çasyrýan şaňyz gidip men gyzdyraýyn. Towgetli tüwme. Siz näme onu halaňdakmy? Elbette halyan. O görýän. Ben bağışlan. Häzir gelýän. Näme? Özüň iýeň okmy? Irden men ýolly gelýäkem idim. Biz näme? Rajbym ýeňşimizi belledik. Raj diýen kim? Taňa aýtmagy diýip götür, unda aýpdyryn. Näme? Raj men tant edýän ýollaşym. Bu ýarşlarda 2 bolup tant edilýär. Oň öz ustahanasy bar, Raju ulahana, ol ören şadyan ýigit. Hawa, ol mydama meni gülmäge mejbur edýär. Taňa näme? Tüw yaramadymy? Yarady. Gaty tagymnaken. Min tüýjüdüni. सूरी पापे तानी जी बिल्कुल सही कहती थी ये लफ्ज Suri kardeş, tani mamla, söýgü diýilýände jibir çekdirýär. Keşfini ütgödenini ağrı, tansa ağrı, innem aşağıdan ağrı. Hey, bir gün bu söýgü seni öldür, Suri. Bağışlaň. Iňersiz betmişan nisyanym. Diýjek tödüňiz seljeriň. Men ötünç soradym ahyry. Ötünçiň özüňde sakla. Sen ýarlary men beletdirin. Etjeň edip soňuny ötünç soraýan. Ýarşda bolaýan zatda menden aňyrrakdyr iňersiz betmişan. Aňyrdadyr diýen men saňa. Başarjan hanym, ýene bir gedek betmişan diýýän menden gaty görmegin. Tan ýoldaş haýyş edýär, oňa üns bermesene. Raj, ogyz näme? Oňa bilen men özüm gürleşerim. Gürleşelim kimi, ha? Näme? Men niýen maňa aýdyber? Men diňe ýoldaşymyň adyndan ötünç soramakçydym. Sizem öz ýoldaşyňyzyň adyndan soraň diýjek bolýan.
Yeri näme? Näme? Tinimin ayağı ne bolan bir teresine. Tini. Kicicik diýmek bolýarmy? Tini sink men adım näme diýjek bolýam? Yok. Ulu kiçi ähmiýeti ýok. Erkek adam sen ýaly dogumly bolmaly. Men ilkinji adım kicicik jüýjejikdi. Gelinini öýke kiýnän undalyň. Mene hemen öňüni ötür soradym, belli kully başlamaňyzy soraýan. Bagtly maşgala. Uzaklaşmalymy? Yer bolýa öpüşmek gerekler. Bit nişan. O näme diýdi maňa? Öwrenmek gerek diýär, öwrenmek. Sen gollaryň gaty daýaw ekeni. Suratyny ýere de çektirdiň. Ay, aýrylsan ay. Sana öwrederçek kim bolupdyr? İmelsiz bit nişan iten hakkını vermeli gaýdyp tant edip bilmez ol. Tanýarlar. Size söwünmegiň gelişmeýänligini aýdyp biljek. Kim söwünýe he? Kim? Siz neme? Siz ýani bet nişanyny diýdiň Men ya. köp söwünçler bilýän diňýäsiň gelýärmi? Ýok, minnetdar. Bugünlükçe yeterlik boldy. Vay, emelsiz bit nişan. Durunma kalentek, ýör, tut şonu çaltyrak, ýör diýen men taňa. Bol çaltyrak şonu tut. Siz neme çek bolýaňyz? O ýem gitdi ahyryn. Nire çek bolýaňyz? Kala goplu dünýäniň ogly. Köşeş ýigit, köşeş. Han halar. Ýok, olar başga adamlar. Hapysa bit nişan ýadyr men teň gözüňe görkezderin. Häzir men emir edişmek gerek. Tani yolloş, men işim gaýtdy. Häzir aşağı kaçýan. Kaçtım. Rahat aşağı düşdüne. Vah, başaramok. Tani yolloş, men taýyn. Ýogda da inniki maslahat. Tini gidicik inniki tapar ölçeňe görä bol. Urjojuk diýteni, hani innet bol tant et. Ay, iç çıgar. Tani yolloş, mene sen başarnyňa hayran. Yakın zoramyň dogonyň şeýle ulagy bardy. Biz her akşam onu sürerdik. Men 3 ýyllyk tejribem bar. Yine garaşylmaýan zatlar. Sen ýeňilmez adam ýaly uçan näldin, dogry dämi? Muny bilip bilmersiň, garaş da gowy seret. Aslında da men göýe garaşýan hem teredýän ýaly etdim. Diýmek sen aýalyň muny oňa sürüp bilýän ekenne. Hawa, Sagat 120 tizlikde. hawa. Sen näme etdiň? Ýygyna oturguşda oturdum. Iýis oturguşda näme etdiň? Kime bolsa biri el goşlar saklamaly ahire. Terede aýalyň uly sürýär, sen bolsa iýizde goş saklaýan teredemi? Sen oňa maça görkezmeli. Bağışla Bobby. Maç olan hay tarafına yerleşiyor. Ol katı kımmatmay. Kardeş, ol ulan bölög değil, erkek adamın bölögi. Yer erkek adamı iýmek nämişin gerek? Maça ýaly görünmek üçin mi? Oňa öýlenmek nämişin gerek? Maça ýaly bolmak üçin mi? Onunla maçı diýänin kim? Maça bu gaýdywsy adam.
Olar filmlerde öz diýenlerini göwürdiýärler. Eger özlerini boyun bolmasalar, olar alagada maçodyklaryny suud edýärler. Biziň Dharmendramyz maço. Stallone Remban keşfinne maço. Olaň ýerine goştakla oturmak maço däl. İlki bilen hiç wagt izi oturma. Bu ulu edil öň ýaly bolmaly. Rul elmudama sen elinde bolmaly. Bolmasa ýaly seni hiç wagt sylamaz. और ये चलते हैं ना Haçanna yüreğinde bolsa ine şeyle görünmeli. Hey macho, Hey maço. hey macho. पिछले हफ्ते 1 मिनट Eşdiýärmi? Hiç şerik çakma, nimetdeňem oň sana rahat ki, gül dakmadlagan mümkin. Bolýa, işleň şowuna bolsun. Raç, sen bärdemi? O men berdi. Bir hili yarawlygymyň uğru ýok. Men tant ediljekler. Bir hili hereketler umdup durun gorkýan. Bolýa, onna bugün eşik taýlamagy gider. Şuň tant etmek kime ýakýady seni? Raçky gül dakmak bolla bidereklik. Meni darykdyrýar. Arıktırya onu meni yem çıktım. Hiç hili rahatı gülü. Dünya maço. Bu şehirde Raçky gül festivaldan degişmäge urdular. Nira barsaň eline güllak ýalar. Hamana adamlar gyýda ulan gatnaşygyna ýalňyşyp bilmejek ýaly. Ýigit bilen gyýy dost bolup bilmezmi? Ýa-da hyzmatdaş ýollaş. 10 baha tan yollaş. Ýöne bir işte umuman gyýlar jogapkär. Yigitlere gyýy duýam diýmekden başga dat galmýa. Tini bilen dola seret. Dünkü neçeli biz olara halaşýarlar diýip düşünüp duruz. Dogry dämi? Ýöne bugun doli tininiň eline gullakdy. Görgüli git aglady. Biçare git başga nämesin? Hakykatda bugy nämetleýänini hiç wagt aýtmaz. Hiç teoriyny pırlanyp, çinlerine goňup, gaýdysızlyk görkezip beren dost hökümnäki jan penany islänik. Al hani, me, şuna bir deňäp gör al. Hiç hili maço. Ýöne bobi. Raç, Men berdi. gel hani. तनी पार्टनर Tan yollaş. Näme? Aýdy ber. Men injalyksız. Näme üçin? Ölçe bolanokmy? Yok, eşik sebäpli däl. Başga bir zat men aklyma hem ýüregime syganok. Näme ka ol aýdy ber. पार्टनर एक बात Tan yollaş. Sen maňa bir zat aýtsana. Hakykatda gyýdylar näme isleýärler? बड़ा मुश्किल सवाल Sen maňa juda kyn sorak berdiň. Oň jogabyna diňe gyýlar düşünýär. Men häzir gyýlary düşünüp bilermi? Jogap ýöne köy. Ýöne muňa ýigitleň düşünmek üçin tutuş bir ömür gerek bolar. नहीं तानी पार्टनर मुझे तो आप प्लीज शॉर्टकट में समझा दो Yok, tan yollaş. Sen muny maňa tidirek düşündir. Yekelikde garrasyň gelen ok. एक लड़की सिर्फ इतना ही चाहती Gyýlan ýeketek bir ardulary bar. Onu kimdir beri şeýle bir söýse, hut hiç wagt töýülüp görmedik ýaly. बस और कुछ नहीं चाहिए होता Ine gyýlara durmuşda bar gerek zat şi.
तो आप Inni sana düşnüklü mü? Eger doly senin ödün şeýle derejede töýýänini bilsedi, hiç wagt oň eline ratky gül dakmazdy. Hani bolunny gideli. प्यार तो सूर्या Yani Suri seni gödöňe getirişinden has çuňur söýgü bilen söýýär. Ýöne sen ony görüp bilmersiň. कोई नहीं Inni sana Suriýanyň senin ne derece söýýänini görkezmek kökman näl. Hiç helim maço. Tani yolloş yertir men doglanunum. Gutlayan Sağ ol. Yertir bütün günümü sen bilen geçirmek isleyen yer näme diýersiň? bütün gün menen tek pikir edemok. Hiç saat diýme, tani yolloş ýadyňa düşýärmi? Agram ýeňijiniň tarapyndadyr. Seret de ýagdaýyňa diýerin bolyn bolýar diýersiň. Ondan başga her ýyl şuny men ýekelikde geçirýän. Bu ýyl käbir zatlary ütgötmek isledim. Men ýöne neme? Ýok diýmeseňizler, men sizden haýyş edýän. Şuny men bilen bile geçire. Bolya radyolos ertir tutuş günüm senki. Oldy, yerli wagt bilen 9-da men sana jaň ederim. Bu söýgüň ýoly bilen marýar, ýoluň soňuna bolsa ýene de duşar. Sen men asmanım, soňky umydym. Sen men ibadatym, ruhumyň bagty. Sen men gözleýän rahatlygym, sen men ýüregimiň her bir urgusy. Men başga hiç tat bilemok, senden başga hiç tat göremok. Men de innen näme etjegim bilemok. Men seni öz ykbalymy görýärm. Seninle nimetleri bilemok. Seninle başına gitmeyecekte. Men bilemok, men nimetmeli. Men senin ykbalymı görýärm. Men bilemok inni men nimetmeli. Nem bolundy inni alaşdyr. Nem bolundy inni men alaşdyr. Senin bakışından kalpıllap gidýän. Sen hoşboýysyň. Sen her bir sözüň. Göýe men jennetde aklym hayranly. Sen men ýüregime ýalty nur çaýdyň. Hadynam gencim bölüşmek islemeýän ykbal.
Bu yarış ıqbal tarapyn gurulun, daş töwerege aylanan, ey gam bolsa sen menden uzakdadır, haçanna yanımdan ýürek geçende, gyz kölegen hem kalbim yerdana salýar. Bu türlü ýylgyryş, barzat, oň öňümni alaşdyr, sen bir şuly kalbymiň iman nury, bu jüwitler Taňry tarapyn yaradylan, bu jüwitler Taňry tarapyn yaradylanlar. सजदे सर झुकता है यारा मैं क्या करूं कुछ भी रब दिखता है यारा मैं क्या Bu jüwitler Taňry tarapyndan yaradylanlar. Oy kanna ready steady Ham taýarmy? Başla. जी Bu näme Raj? Love है जी तानी Bu söýügi tan ýollaş. Hudaýyň öňünde andyçan bu hakyky söýügi. Görýäň bir helem welin söýügimi söz bilen beýan edip bilmedim. Şeýsem samsyklyk bolardy. Şonuň üçin söýügimi ışıklaryň kömegi bilen beýan etmek istedim. Näme saňa yaramadymy? अच्छा हर लड़की का Yaraya. Şeýle söýügini her bir gyz ardy edýär. Ýöne her bir gyz beýle ardyga ýetip bilmez. अच्छा तो बहुत Dogrudan maňa diýseň yarady. Şoň bilen birlikde de men gussaly. मुझसे गलती हो गई Raj, मुझे आप men saňa durmuşa çykandygym barada aýtman. Diýseň uly ýalňyşlyk goýberdim. Men barda ady bilýän, oň ady Surinder Saki. Ol Penja Paverde B52 haty ampur köçetini işleýär edemi? Men hemme ady bilýän. Ýöne men bu zatlary ýaman niyet bilen etmedim. Ýok, ýok. Diňe sen men üçin aýratyn urnudyň bilmegim üçin etdim. Sen ýöne tolgunma, aramyzda hiç zat üýtgemez. Biz dostlugymyzda da galarys. Aramyzda ýeketek tapawut olam sen durmuşa çykan, menem haçanna bolsa öýlenerin. Hiç zat üýtgemez, hemme zat öňkülügine galar. नहीं Ýok, ýok Raj. सब कुछ बदल गया Hemme zat üýtger. जब एक लड़की को Haçanna gaýyp çyn ýürekden ardy edip başlaryna oň daş töweregini dünýä üýtgege. फिर कुछ सिंपल से Hiç zat öňkü ýaly bolmaz. आप यहाँ से प्लीज चलिए Haýyş edýän gitsene Raj.
कुछ देर Men biraz ýeke galasym gelýär, meni haýyş edýän. Bolýa tanýarlar. Suri hani beytmede betetsene. İki häsiýetli keşfin taşla da onu hakykat aýdyp ber. Ýok gardaş, häzir däl. Näme üçin? Sebäbi on kimi söýýänini biledim gelýär. Racym ýa-da Surini. या सूरी से Defet. Hiç biri tafawudy ýok. Hiç kimi söýmese de sen söýýär. पर उसे तो Ýöne ol ikisiniň hem bir adamdygyny bilen o ahyryn dogry dämi? सूरी उसको Oň üçin aramyzda uly tapawut bar. Suri oň adamdy raç bolsa hiç kim. कोई नहीं तो फिर तो Ýene bir tafawut bar. राज Raç öz duýusyny açyk aýdym beýan etdi. Suri bolsa söýgüsini içinde gizläp saklaýar. अरे पाप Kardeş, hiç ýemeden büyük köşük däl. Biz ýönekay adamlar. Adamlar bolsa söýgän ýeter. Nireden söýgü tapsak, şo ýerem özüne çekýär. Aýalyna adalatly garanok Suri. Bir tarapdan raç bolup, oň asmany görkezýän, beýlik tarapdan Suri bolup, garra taň arabasyny görkezdiň. Kardeş, oňa Suriň söýgüsini görkez. Şonno ol hiç kaçan başga raja seretmez. हाय पापी यार Obi, dostum. Tanyň ýylgyrmak üçin, tanyň bagtly bolmak üçin Suri bu oýuny bet eder, tans eder. Suri daşky görnüşini ütgedip, raja urulyp biler. Ýöne oň söýgüsini kazanmak üçin Suri ütgemelliler. Ol Panza paýerdaky Suriňi hut bolşýaly söýmeliler. Ana şonny ol Suriýanyň söýgüsini emay bilen ýuwaş-ýuwaşdan düşünür. Biz söýgüniň ýoly bilen barýar sahyry. Ýoluň soňuny ýene-de duşuşmak üçin. Ey Tanrym, näme üçin süýji söýgü taryhynyň üstüne agy goşýar? कैसी चल रही थी आपकी डांस Tan sapaklaryna işler nenem? Ýagşy. आपके पार्टनर कैसे Sen tans ýoldaşyň ady ýadyndan çykypdyr. Raç şoň ady, Raç. Owa, raç. जी मिस्टर राज Owa, raç öýlenenmi? Ýok.
कंपनी से ट्रेड फेयर के 2 पासे Menne ikisam konserti petek bar. Bidetin gelýärmi? आप जाना चाहेंगे? Hawa. Suri Ferit, bu yere kim geldi? भाभी जी उस दिन तो डिनर में मजा आ गया था Senin tagamlarını üren acayip. Cücü tamdırlaman diyene. Şovun hemmeler hedil etti. Bolya, iş yerimde var aylı. Hoş sağ olun.